Oğullar näme bolýar? Sen dost ýene bir gedek ak ýaýla baraýsaň, bizden eýgilege garaşma. Ak ýaýla sen barjak ýeriň däldir. Ýene bir gedek görnäýsen, iki aýagyndan ynarsyň, iki garagyndan ynarsyň. Düşündiňmi? Sana ak ýaýlada görünseň, toýnaňdan ynyrýas diýdimmi? Diýdim. Sana ak ýaýlada görünseň, iki garaňdan ynyrýas diýdimmi? Howala diýdiňle. Sen diýlen etmän ak ýaýla geldin hana. Inne ýediň tapsaň diýi. Näde erken? Kelle paçaňy pytyradar. Çamalaňy çaşyrar. Oğullar, maslahatymı alındı, gidip tünöňizi ýarmaňyzy ýalasaňyz laňy. Hay, demden bola. Kerre pataş bola zaňar. Oğullar, aýtda diýmän, sözüm ýumşak bolsa da goluma agyrdyr.